2022-nji ýylda prezident Serdar Berdimuhammedow her maşgalany döwregap ýaşaýyş jaý bilen üçin etmek meniň esasy aladalarymyň biri bolar diýdi. 4 ýyl geçdi. Soňky 30 ýyl ilatyň jaý bilen üçinçiligine degişli hiç hili döwlet maksatnamasy, statistika ýa-da syýasat köpçülik bilen paýlaşylmady. Metbuata görä, jaý sowatlary rejimiňe paly adamlara berilýär. Jaýa eýe bolmak üçin senden awtoritarizma, diňsizlige, adalatsız paraxorlyk syýasata alkyş okumagy talap edilýär. Türkmenistanda esasy mesele ýaşaýyş şaýlarynyň gitmezçiligi däl, dolanýaryşyň gowşoklugy, institusional binýadyň ösmeýänligi we maddi ýagdaý pis ýylatyň äsgerilmeýänligidir. Ýurdumyzda ýaşaýyş şaý meselesi oňa el ýeterlik ýiti sosial mesele bolup durýar. Meseleniň çözülmezligi yaramaz ykdysady we medeni netijeleri berýär. Uzak wagtlap dowam edýän ilatyň şikaýatlarynyň uly bölegini düzýän mesele awtoritar hökümeti dymmak bilen jogap berýär. Hökümetiň öz jansız propaganda dili bilen aýdanda, jaýsyzlyk türkmeniň itlik arzularyna, türkmençilik gadalaryna ters gelýär. Jaý satyn almak prosesi bilgiçliň bulaşyk we kyn. Jaýyňa ýesi bolmak üçin sen hökman tanşyr işlerini görmeli, araçylara pul bermeli, izi sürmeýän spravkalary toplamaly. Hiç bir ministrlik bu proses barada ilata maglumat berenok. Sen hukuklaň gödök bozulanyna sana arkada çykjak döwlet edarasy ýok. Halkara uramalara görä Türkmenistanda ýaşaýyş şaýy bolan hukuk döwletiň dolu kontrol edýän pis hili hyzmatlaryny hödürleýän bank ulgamy, kadalaşan korrupsiýa, daşary ýurt valutasyna el ýeterligiň çäkligi, garyplyk sebäpli berk şäklendirilýär. Guruluşyk pudaw ýapyk kölegede bolmagy sebäpli korrupsiýanyň öýjüne urildi. Migrantlaryň öýlerini ýiberýän pullary bu pudawyň girdejisidir. Türkmenistanda garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryndan başlap häkimetleriň hususy ýaşaýyş şaýlary ýykmak syýasaty dowam edip gelýär. Bu mesele ilatyň wabaly meselesine öwrülip ilatda uly nägileligi döredýär. Türkmenistana jaý ýykylmadyk ýa-da jaý ýykylan adamyň bilmeýän adam az bolmaly. Ilatyň nägileligi başyndan geçirýän adalatsyzlygy, döwlet guramalarynyň işiniň göwnüni almaklyk, bolup geçýän hadiseler gürüňlegiň üstü bilen nesilden nesile travma bolup geçýär. Entek şu mesele açyk gozgalyp kompensasiýa meselesi çözülmese, adalatly jaý döwlet syýasaty barada pikir hem edip bolmaz. Bu awtoritar hökümetiň hususy emläge bolan garaýşyny görkezýär. Şuňky elitka adlandyrylýan jaýyň itlendik wagtda islenik adam tarapyndan alınıp biliner. Hökümetiň ýaşaýyş jaý syýasaty könelşen ýöne gowurulan ýaşaýyş şaýlaryny ýumurmagy, olaryň ýerine öňünden komplekt edilen bir meňzeş pis hilli ýaşaýyş şaý toplumlaryny gurmagy gönükdirilýär. Estetiki bir meňzeşlik ileri tutulýar. Bu bolsa sosial durmuşyň ýoýulmasyna, taryhy ýerleriň ýok edilmegine we ýaşaýyş şaý standartlarynyň pis hili bolmagyna getirdi. Gurrundyňe estetika barada däl, hökümetiň soňky 30 ýylda guran we gurýan jaýlary ýer titremäniň tolkununa abad galarmy diýen soragy döredýär. Türkmenistanylar uly karz alyp, bergi üstüne berge girip jaý satyn almaly bolýar. Ipoteka hyzmatlary ösmedik. Jaý ýetmezçilik sebäpli maşgalalar bir jaýda kän adam bolup ýaşamaly bolýar. Maddi ýagdaý pes bolan türkmenistanylar ýaşaýyş şertleriniň pes hiline kaýyl bolup ýaşamaly bolýar. 2024-nji ýylda ilatdan adalatçynyň edarasyna iň köp ýiberilen şikaýatlaryna ýaşaýyş şaý kanunlary, döwlet işgärlerinden we käziyet kararlaryndan närazylyk ýer kanunlary digişlidir. Az aýlykly ilatyň jaýlarynyň bahalary keýk şahyny, hökümetiň maýa goýumlara we haşaňlygy, arhitekturada gigantizma bolan itligi sebäpli emlak bahalary ýokary, ilatyň uly bölegine el ýeterliler. Vilayatlarda guruluşyk işleri ileri tutulanok. O yerlerinde bolan jaýlary oňarman, täze hiç hili amasyzlyklaryň bolmadyk ýerine jaýlar owalar urilýar. Uly depkinne owal adamlaryň şähere göçmegi, migrasiýa çykmagy, täze owalary, şäherçeleri gurmak zerurmy diýen soragy döredýär. Ýene bir mesele hil gözükçiligiň pesligidir. Hökümetiň gurýan täze jaýlary ýeterliksiz infrastrukturadan ejir çekýär. Bu bolsa santehnika ýa-da guruluşyk meseleleri bilen baglanyşykly näsadyklaryň ýüze çykmagyna getirýär. Türkmenistana jaý bazary ösmedik. Maddi taýdan ýagdaýlary pes maşgalalara, maýaplygy bolan adamlar üçin, maýaplygy bolan çagalar üçin, köp çagaly maşgalalar üçin jaý gurulanok, döwlet mailnamasy ýok. Türkmenistan Sowet awtoritar ykdysadyýetiniň ýurdudyr. Privatizasiýa diýip adlandyrylýan prosesse awtoritar, gysganç hökümet üstün çykdy. Ähli jemaat hojalykçykdajylary sen üstüne ýüklendi. Boş wadalar adamy jaýladanok. Bank hyzmatlarynyň, karz bermek hyzmatlarynyň,
gurulşykda hususy pudoň ösmegi we bäsleşligi, owa ýerlernäki ýaşaýan adamlaryň durmuş hilini ýokurlanmagy, raýatlara öz emlägine arenda bermek, satmak we satyn almak ýaly anyk hukuklar we mümkinçilikler şynlaka öňe gidişlik diýip hasaplap bolar.